Türkmenistanda ýylatyň un we çörek bilen üpçünçüligi meselesi ýitileşýär. Paýtagtda azyk dükanlarynyň öňünde ýerden çörek satyn aljak bolýanlaryň nowatlary uzaýar, ýöne çörek hemme ýetmeýär. Hökümet ýylaty resmi taýdan habarly etmeden subsidiýerlenen bahadan satylýan azyk paýlaryny azaldyp ýatyrýarka çörek ýurduň ýylatynyň gitdigi çaha suly bölegi üçin esasy iýmite öwürlýär. Türkmenistanda çörek we un satyn almak meselesi ýylyň başyndan bäri hatam kynlaşdy. Azatlyň habarçylarynyň soňky maglumatlaryna görä Aşgabatda dükanlaryň öňünde çörek nowatlary gün saýyn artýar. Köp adamlar nowatda dursalar da çörek satyn alyp bilmän gidýär. Çörek köpler üçin esasy azyga käbir maşgalalarda bolsa tas ýeketäk iýmite öwürlýär. Azatlyk bilen adyna agdamazlyk şertinde görleşen bir ýaşaýjy köp adam esasan çörek ýer, çörek bilen çaý ýa-da çörege margarin çalyp ýer. Başga önümler el yeterli däl. Türkmenistanda berilýän aýlyk oňa ýetmeýär diýip görünýärdi. Ýylyň başyndan bäri ýagdaý hasam erwetleşdi. Paýtagtda çörek nowatlary ýerden başlaýar. Habarçylar nowatlarda adam sanynyň köpelenligini, köpçülüge çöregiň ýetmeýänligini ýygydarly habar berýärler. Bu aralykda ýylyň başyndan bäri subsidiýerlenen bahalardan ýylata satylýan azyk paýlaryndaky önümleriň sany we görnüşleri esli azaldy. Azatlyň habarçysy indi azyk paýlarynda diňe 2 sany towuk buğdunyň we ýumurtkanyň berilenligini hem satyjylaryň munyň tutuş bir aý üçin satylýanlygyny duýduranlygyny 9-njy ýanwarda habar berdi. Habarçynyň söýlerine görä azyk paý soňky ýedek berilende ýylata dükanlary we Sowda ministrligine ýüz tutmazlyk hem subsidiýerlenen azyň indiki kaçan boljakdygyny soramazlyk barada duýduruş berilipdir. Şeýle hem fevral aýyndan towuk buğutlarynyň we ýumurtkanyň ardan bahadan satylmagynyň bes ediljegi aýdylypdyr. Subsidiýerlenen bahalardan satylýan önümleriň sany dekabryň ahirinde hem azaldyldy we azyk paýlaryny ýeren ösümlik ýagy hem şeker täzirçilik bahasyndan ýagny subsidiýerlenen bahadan 2 gymmat satyldy. Bu aralykda Türkmen News garaşsyz neşri subsidiýerlenen azyk önümleriniň öýleri eltilip satylmagynyň ýatyrylýanlygyny habar berdi. Neşriň bellemegine görä döwlet dükanlaryndaky we hususy sowda nokatlaryndaky bahalaryň deňleşmegi muňa sebäp bolupdyr. Aşgabat şäheriniň käbir ýaşaýjylaryna paýoklaryň ýatyrylmagy barada öý dolandyryş edaralary habar beripdir. Paýtagtyň beýleki ýaşaýjylary azyk paýlaryny satyn almak mümkinçiliginiň bardygyny ýöne onuň bahasy bazardaky azyk önümleriniň bahasyna deň bolan üçin munyň manysynyň ýokdugyny aýdypdyr. Türkmenabatdaky çeşmeler bolsa paýoklaryň bahalarynyň bazar bahalaryndan has ýokurdygyny aýdypdyr. Bu arada Türkmen News neşriniň 7-nji ýanwarda çap eden habarynda aýdylýar. Iýmit paýlaryny subsidiýerlenen bahalardan öýlere eltip satmak düzgüni diňe Aşgabatda malaşyryldy. Bu düzgün maý aýynda prezidentiň ogly vice-premier Serdar Berdimuhammedowyň dükanlardaky nowatlaryň hakatynyň awryna ziýan ýetirýänligini aýdan soň ýola goýulypdy. Türkmenistanyň galan ýerlerinde adamlar çörek un we ösümlik ýagyny bazar bahasyndan arzan bolan subsidiýerlenen nyrkdan satyn almak üçin uly nowatlarda durmaly boldular. Sewet merkezlerinde önümleriň sany soňky aýlarda ýygyderli azaldy. Etraplarda subsidiýerlenen önümler bir näçe aýlap satylmady. Bu aralykda ýurtda täzirçilik bahalarynyň ýokurlanmagy dowam etdi. Türkmen News döwlet dükanlaryndaky önümleriň keskitlenen bahasy bilen bazar bahalarynyň arasyndaky düýpli tapawudyň esasanam türkmen häkimetleriniň valyuta çalyşygy babatyndaky bir siýasaty bilen düşündirilýänligini belliýär. Aýlyklaryň, pensiýalaryň, kömek pullarynyň möçberi we halkyň ýaşaýyş üçin çykdyjylarynyň miqdary resmi valyuta hümmetinde hasaplanýar. Şonuň üçin raýatlaryň köpüsi bazarlarda azyk satyn alyp bilmeýär diýip neşir belliýär. Türkmenistanyň Merkezi Banky 7 ýyl bäri resmi manadyň bahasyny bir Amerikan dollaryna garanda 3,5 manat derejesinde saklap gelýär. Gara bazardaky valyutanyň hymmeti al testi ýokary dollaryň gara bazarda soňky gymmatlamagy täze ýylyň başynda ýüze çykdy. 2021-nji ýylyň oktýabr aýynda Türkmenistanyň prezidenti şu ýylyň 1-nji ýanwaryndan aýlyk haklaryny, pensiýalary, döwlet kömek pullaryny we studentlaryň stipendiýalaryny 10% ýokurlandyrmak barada karara gol çekdi. Resmi karara görä, ortaça aýlyk indi 1010 manada, iň pes pensiýa 410 manada we döwlet kömek pullary 390 manat derejesinde bolmaly.